Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Merdan ağam, hoş geldin. Hoş bulduk. Geçäsi, kemene geçäsi yurttaşlar. Aa, Bugün bir kiçenrek bir çıkış ederiz. Türkmenistan'ın Cenayet Kodeksi barada diýeli. Nähili işler alıp barýar, näme zatlar, umuman halkyň bir düşünjesi barmy bu babapda? Diýilen nämäni birazrak üstünde işleriz. Yani gurrun ederiz işleriz diýenim. Şeylerak bir ýagdaý. Bu ýöne köprek söze berdan illeşimize bermekçi. Cenayet Kodeksi Türkmenistanyňky näme meňzeýär? Nähil zat adamlar bunuň bilen näme edip bilýär? Diýilen soraglary birazrak gozgaly bugün. Merdanam söz sende. Indi şu neçele men özüm tanıştyran şu neçele serdarlyk näme çıkış etgeldim de. Asıl adım Berdan Meredov. Tawamdan gelen näme? Familiýam diýin. Şöyle, bu Cenayet Kodeksinde birazcık şunun ýazylyşyny, bir düzgünni, protokol barmy muň içinde ýa käbirleriň işlegi barmy? Şu wagtlar bir gözden geçirdim bolan. Aslında men munyň ýarragyny okudum. Her maddasyna da nähili diýsem bir beýninde oturduk. Bir näme çykarmaly da, surat çykarmaly da näme bu maddanyň içinde näme çykaryp bolar, näme edip boljak? Halka nähili diýsem pedaly ýa bähwitli diýlermi, şonuň ýaly taraplar barmy? Ýa belli bir topar üçin ýazylanmy Cinayet Kodeksi? Indi şeýle men bir hili tuhaf diýer türkler bir halkyň bir nähili diýelim ertek meňledip bir isgaty bir yerliksiz sözlerem ulanypdyr da şuň içinde. Şaýdyny 4-5 tane ýazyp aldym. Zan diýamanlyk Näçinji diýär. sahypaka? Yeňillik. Indi şolaryň men sahypasyny 29-njy madda töwerek bolmaly ýokary aşağı şu 29-dy göstermeli. Aha. Zan diýamanlyk, yeňilkelilik, betnewislik, biçare, seri diýip ulanýarlar. Çynlykka ýökünmek, şuňa meňdeş neşe keş. Bir halkyň arasynda bir diplomat söz däl da bular diplomat näme üçin bir ulanyp bolajak sözler däl da bular. Kim üçin ýazylypdyr, kim ýazypdyr esasam şuny. Nähili akyl bilen ýazypdyrlar muny. Ya kimler ýazypdyr? Ay. Aha. Ene şeýle dowam edäň. Merdan sözüňi bir böldüm ýöne soň goşaýar men o dowamında. Şeýle men ýa-da halkyň ähwitleri ýa peýdalara halk goraljak şekilde bir 34-nji maddadan ýazyp alanlar ýerler manda. Sen erkin Türkmenistan diýip barda, erkin adamsyň sen içindäki mesele diýeli. Isledin giýje boldy, isledin gündüz boldy, geregiň bar, gideriň bar, geldiň, ýörediň. Indi ýol ýerde saňa ýani bir alkol içip ýa bilmedim neşe serişlerden ulanyp bizde neşe diýil, asyl neşe diýmem bir ýalňyş ters gelýär bizde. Kellen dumanla diýen serişler ulanyp saňa bir daklan bolar. ýa bir nähak hukugyň bozan bolar. Näme diýýärden hukman bir owadaşyň ýene däl ýa bir özüni wezipede saklap duran adamam bar. Wezipesinden daşary güýç ulanjak bolup senin hukugyň bozanda sen näde goranyp bilýän? Ýa haýsy Cenayet Kodeksinde haýsy maddalar seni gorap bilýär? Ýa isleýän wagty gorýar, islemedik wagty goranokmy? Şol zatlaryna bir ünsür geçsek diýende.
34-nji maddany Hı hı. tapsak kemine. Zerur goranç diye. Zerur goranç diýen eken. Yani sen hukugyny özüň goramala. Haçan sen bir polis geljek ya jaň etjek, daşdöwrüň ýetişjek, şol 5-3 munyň içinde bolýan zatlar daglar. Ýa-da gana garşyňa özüni wezipeli diýip hasaplayanlar çykjak, agna gelen diýjek, maskaralajak. Şonda zerur goranç sen jogaby berip bilmeli, gerek ýerde agna ýummaly onu. Indi ştaýda 34-nji maddada zerur goranç diýär. Birinji punktyny okasaň şonuň näme diýeni? Eğer çözuş deyip başlaýar. Eğer çözuş goranýanyň ýa-da başga adamyň jany üçin howply zorluk ulanmak ýa-da göskönü şeýle zorlugy ulanmak, haýbatyny atmak bilen edilse, hıyanat edýäne islendik ziyan getirmek arkaly şahsiýetiň goranýanyň başga adamyň jemgyýetiň we döwletiň hukuklarynyň we kanuny bähbiyetlerin goralmagy jenaýet bolýar we kanuna laýyk hasap edilýär diýip ýazyp durar. Buňa kim düşünerdik? Indi hukugyň dili aslında da agyr bolýar ýöne. Şeýle, mysal üçin men türkçe birazra okoşturup gördüm. Jenaýet hukugy ýa türk dilinde demeler birazra okudum gördüm. Yani okan wagtyň düşünüp bolýar. Ünsli okan wagtyň. Bu taýda o düşünmekden ziyade sözlerde de gatly problemi bar da ýene. Hıyanat edýän diýär, hıyanat edýän. Şu hıyanat sözüniň manysy dolu nemede? Ine ştaýda birinji, ikinji punktynda bar, şu 34-nji maddanyň halk näde diýip bir halkyň sözünde aýdanda halka behwitli olan nemeler bar. Yok, birincisinde üçüncü punktunda var. İkincisinde hem sonra aslında. Şu birinci, üçüncü inen ben zordan düşündüm daha sonra var. Neme? Bir mani çıkaracak oldum da. Yani gar ve cöyle sözlerin içinden. Ondan ikinci punktunda hem tersleşipdi. Birinci, üçüncü vilaydanı. O nähil tersleşýär? Karşılmadık ya başka adamın näme diýen. O taýdan o sana kiçirek görünýändir. Men özüm okap bereyim. Ya ikinci inem, üçüncü inem o tutuş jemini okaýyn men. İkincini okayan, goranýanyň ýa-da başga adamyň jany üçin howply bolan zorluk bilen ýa-da şeýle zorluk ulanmak haýbaty bilen balanşykly bolmadyk çözüşden goranmak. Eger şunda zerur gorançyň çäklerinden çykmaga ýol berilmedik bolsa, ýani hıyanatçylygynyň häsiýetine we howpuna açyklaýyp gelmeýän bilhaslaýyn herekete ýol berilmedik bolsa, ol kanuna laýyk hasaplanylýar. Üçüncü, hıyanatçylykdan gutulmaga ýa-da başga adamlara ýa-da häkimiýet edaralaryna kömek üçin ýüz tutmagy mümkinçiligi baramazdan adama zerur gorança bolan hukuk değişlidir diýär. Türkmenistanda çağırdyň da kömegi gelmeýärdi. Hatta Türkmen News bir habar paýlaşdy geçen hepde 10 gün bolandyr, belki de ýen köp bolan bolsa. Öýüne taýlamak üçin gelýärmişler-de. Soň polisiýa jaň edip çağırýarmış. Olar gelýänçä diýýär, gidýär, ýok diýär-de. Bir iki gezek, üç gezek bolupdyr şeýle, soň polisiýa gelmesin beseden de siz yalandan neme berýäňiz diýip hatda olara jerime de töleden bolmagy mümkin. Soň o ýeň soňunda şolar äraýal ekenler ikisini öldüripdirler. Türkmen News'un habarynda şeýle habar bardy. Gaty ütköşük bir ýagdaý. Ýani şu taýdak neme? Häkimiýetleri çağırıp bilýän bolsaň diýe garaşmaly diýe, sen özüň hiç zat görmeli däl diýen ýalyk bir neme. Yani Türkmenistanyň şertlerini göz öňünde tutsak, polisiýanyň özüni çağırmak howplumy kan diýen.
Ol demeden has. Howun şeyle 3 punktdan bir adıptırlar daha sonra 3 punktdan kim bilen ne söz var gar vejeledi ben bir adıptırlar indi. Şuna bir gıyskaça deyip bir düşündürüşgeç bolan okma. O taýda bir adamyň bolanda endi daşar döwletden bir mihman ýasa bolam adam hatarına ýa-da adam bolan üçin. Şoň üçin watandaş diýip ýalman adamyň hukugy bozulan ýagdaýynda gorunmaga, mejbur gorunmana haky bardyr diýip ýazsa bolanok gaýkaldy şonu. Ýok man ol döwlet edaralaryny gorunmaly, genetmeli diýip şolar öňde görkezýärler da. Ya döwlet wezipeli adamlar diýip. Soň bu taýda ýa-da sözlerde gatyly problema bar birinciden ha. Hyýanat sözü men bir hili merak geldi. Düşnükli bolman biler. Ondan soň ýokarda da bir näçe sözler bar, olara da häzir gelers. Soň şu näme diýmek, şeýle zorlugy ulanmak diýmegi näme bolýar? Gösgöni şeýle zorlugy. Şeýle diýýäni şo wakadaky zorluk diýmekmika. Endi şol wakadaky güýjüň şeýle ýöne şeýle diýen wagtda hem elim bilen görkezip bilmeli-de. Doğru dälmi? O 5 minut dowamında zorluk boldum ya. 10 minut dowamında sen ölçäp bilmeli ota. Sen konkretni zat ýazmaly, dokument awy bir döwletiň ýurduň bir ýüzi we. Şeýle zorluk däl-de, ýa-ni ortağa çykan o zorluk. Ya da karşılaşılan zorluk bolmaly da şeýle zor bilmedim. Ya biz düşünýärmiz okularyň nemesine. Gösgöni şeýle zorlugy ulanmak. Zorlugy ulanmak ya da gösgöni şeýle zorlugy ulanmak. Bu taýda da geçýär. Zerur görünür. Ýerde de. Ya da şeýle zorluk ulanmak haýwat bilen. O haýwat sözü o düşünükli. O haýwat indi hıyanat edýän bu taýda jenaýet edýän bolýarmy? Hıyanat edýäne islendik zihan ýetirmek. Soň şu taýda bir söz bar, neme? Madda 23-nji maddamy to. Gözüm. Ziyan ýetirmäni niýet edýän karşydaş diýip ýazsa iň bolmanda bir açyk iki sözem bolsa bir düşünüklirak ýazsalar taşa. O günah. Günah diýip atdyr da bu taýda da. Indi bir azrak baştan näme geleli? Erdana bu tema. Bizim temamız däl ýöne bir azrak üns çekmek üçin aldyk da. Indi jenaýat kodeksi dälmi şu ady? Şun, doğru dälmi? Ýa. Jenaýat diýmek näme bolýar? Bir ýurtda kanunlar bardyr, ýazylan. Şo kanunlary bozsaň, o kanunlara nähil görünüşde ýa-ni jemgyýetiň bir kultura däp derejesindäki bolan o düzgünler bar. Olaram oň içine girýär. Soň ýazylan kanunlar bar. Araz şu bilinýän düzgün tertipleri bozsaň ýa-da şu düzgün tertipleri göre hereket etmän başgaçarak hereket etsen diýilen ýalap nemesi bar da. O jenaýat diýilýär. Ýöne bizde jenaýat sözü hili köpleç adam öldürene ýene bir zady ulanýarlar da. O kanuny bozmagan bir jenaýat bolmaly. Ýöne bu taýda günah. Indi günah meniň bilýänim bir din terminologiýasy. Halkyň arasynda da şeýle. Soňra muny okan adam günah we onuň görnüşleri diýär-de. O günah nämemiş göreli bular demesine öyle günah. Bunun öz bil kaslaýyn ýa-da serasapsyzlyk görnüşinde aňladylýan edýän jenaýatyna adam. Indi bu jenaýat sözünden üçin ulandym. Edýän hereketine diýsem bolanok. Indi günah bilen jenaýat ikisi ýa-ni günahny düşündirmek üçin jenaýat sözüni ulanıpdyr.
O. Şu bunlar şu etmel däl gerekedi diýip bir söz tapylan oklar şu Arap neme Yo bunu sözlüğünün içinden çıkıp şeyle yazıp oklar. koyuverdirler. Kim yazan olsa da yine şunu başka yerde başkaça düşündürendir. Başka sözlerle. Böyle şeyle bir zat var. Kanun dilinde esasana. Bir sözüm yani nemede de akademiyada da şeyle bir sözüm bir manisi vardır. Şu sözden ikinci bir mani düşünülmeli. Yani seyrep gavat gelýändir, ýöne islenilmeýän bir ýagdaýdyr. Indi bu taýda o günä diýe, günäniň görnüşlerini, günäni düşündirip durkan jenaýat sözüni ulanýar içinde. O günah o täzeden o günah munyň özü bil kaslaýyn ýa-da serasapsızlyk görnüşinde anladylan edýän jenaýatna adamyň düşünjeli, erkli psiki gatnaşygydyr diýe. Indi şuňa mengzeş sözlemler orta mektebiň kitaplarynda ýazýar. Ýokary okuw jaýlarynda da şeýle ýazýan eken, hukuk dilinde de. Hukukyň öz boluşly bir formaty bar, ol düşünikli ýöne beýle däldi. Sen günäni düşündirip durkan jenaýat. Onda jenaýat näme? Jenaýaty düşündirip durkanam günä diýip ýazjakmy? Jenaýat etjek bolsaň saňa günädir şo diýdi. Bolýar bäde. Ütköşük o näme diýe diňe jemgyýetçilik hoply etmişi bil kaslaýyn ýa-da serasapsızlykdan eden adam jenaýatda günhäli diýilip hasap edilip bilinir. Näme diýmek? Indi serasapsızlyk nemese o jogapgarsizlik nemesinde de ulanyp bolar käbir halatda düşündirmek üçin alaly. Diňe jemgyýetçilik howply etmişi. Näme diýmek bu? Diňe jemgyýetçilik howply etmişi bil kaslaýyn. Kolektiv diýsen bolja onda mı? Kolektiv diýip ýazamaly ekenler. Yok, howply etmişi bil kaslaýyn. Yani jemgyýeti o howpa sezawar edip biljek ýagdaý diýjek bolýandyr-da. Ya da serasapsızlyk diye yani dikkatsizlik da ünüssüzlük, jogapkärsizlik. Staýda ben sine diýen bolyn yani aýtdym abi 4-den birini ýarsyňragyny okap geçdim ol. Hukuk barada hiç zat aýdylan ok. Jemgyýetiň hukuky bolsan ýa birey diýär türkler şahsyň hukuky barada. Diňe şol ýa kaýsyň jemgyýet köpçülik alýar. Köpçülige her türlü adam maraň içinde. Hep jemgyýet kanunlaryny bolsa diýip aýtsa ýok. Jemgyýete howp salýar. Jemgyýete howp salýan bu neme? Hak düşman diýilen ýa-birde çykyp ýaçyk yaramyň içinden. Bular redinali isleýän tarabyna çekjek bolar. Ýa-da çekip bolar ýöne bu zatlary şunu ýerine ýetirýänler hem okan ok sebäbi adamlara gelýär seni pelança kodeksden içeri aldıran, bastıran ýa suud eder diýip şey edip deme diýermişde. Araz o sana şunu ýalyk bir günäni taýýarlap berers diýär. Indi bu taýda etmiş sözü manysy şeylere eken men aşağıdakileri okudum da Türkçede eylem diýilýär. O İnglisçede de action diýilýär. Yani näme diýmek bolýar bunu? Bunun manysy bil kaslaýyn diýmek. Bu taýda da bil kaslaýyn sözüni ulanypdyr. Ýani şu sözleme belki de 40% azalyp bolar. Yani etmiş sözü eğer şol manyda alan olsalar yani action manysynda alan olsalar action diýmek eýem bil kaslaýyn hereket diýmek manysy. Yani bu Türkmenistan'da yine dil guramasının yoktu. Hiç kim dil bilmeyendi. Bana ullakan bir deme yok. O näme diýerler ona? Öz başdak, meyletin, amatör diýerler de. Gyzyklanýan bu mesele bilen. Näzir şu
Hemen doğulu okan vaktim etmiş sözünün manasını eylem, Türkçedeki eylem sözü var. Eylemek yok mu? Bizde ulan yara eylemek. O var. Eylemek. Teçmek eylem. E, Eylemek sözünü Türkiye'de eylem deyip alıptır. Ova, Hı. Şimdi bu eylemi etmiş olsa sen etmiş bunun yanında bir kaslayın söz ne yapışın geliyor? Biz bu tayda onların kanun demesine geçmeyen karşı düşündüren zatlarını özler düşüneyim ki kim yazıyor bu zatları? Yine o kaldı ne cemiyetçilik hoplu o eylemi diyele bil kaslayın ya da serasapsızlıktan diye. Şol bir hereketiň başynda bir niyet oturýar da öňçe niyet etmeli. Soň ony durmuşa geçirmeli diýilýär. Ama hiç neme gawat gelenokda. Niyet edilmede hereket Garaz bolmaýar. o günah şol ekeni. Yani o günah sözünü alıptırlar. O günah sözünün içinde de yankı neme geçecek. Niyerde de cenayet sözü geçecek. Şimdi Türkçe'de günah näme deyip bulanýar? Suç deyip bir söz vardı. Suç. Günah sözü birinciden Farsça bir söz. Yani dini terminoloji hükmünde ulanýar. Türkiye'de de şeyle ulanýar. Beýleki Türkiye milletlerde de günah diýilende yani din tarapyndan bir zatlar göz öňüne tutulýar. Ya, yani bular bu taýda günah alypdyr. Cenayeti şonuň bilen düşündirýär. Köşük bil kaslaýyn edilen cenayet diýär. Buna okap görel nämeler çykýar? Menem ilkinji gezek okuyan hiç gyzyklanyp görmedim indi. Lana sen näme zatlaryňy aýtjak bolsaň o pikirinde jemläp ber. Gön ýa-da gytaklaýyn niyet bilen edilen cemiyetçilik hoply. Yani şu ikisi aslında bir termin oldu orada. Yani bunu üstünde birazrak fikirleneli yani. Cemiyetçilik hoplu etmiş bil kaslayın edilen cenayet deyilip hasaplanılıyor. Bunların demesi. Bil kaslayın sözüne alıyor bu tayda. Yeniden etmiş sözünü ulanıyor. O iksem bir mana gelmeli. Yani şunu ulanmana gerek yok. Cenayet etmişi olmadı. Etmiş sözem bu mani veren ok yani etmiş demesinde. Yani action diýerler yani paylaşmayalı demen vermeye. Eğer cenayet eden adam öz hareketinin ya da hareketsizliğinin cemiyetçilik hoplu häsiýetine akıl yetirse onun cemiyetçilik hoplu netijelerini öňünden görse olaryň bolmagyny islese ya da netijelerin bolmagynyň näme diýer gutulgusuzlygyna öňünden görse cenayet gönü niyet bilen edilen diýip hesap edilýär. Bu hataya nemeden olsak başgaçarak bolardy. Eğer cenayet eden adam öz hareketinin ya da hareketsizliğinin cemiyetçilik hoplu häsiýetine akıl yetirse onun cemiyetçilik hoplu netijelerini öňünden görse şolaryň bolmagyny islemese ýöne şeýle netijelerin bolmagyna düşünjeli ýol berse ýa-da olara farksız garasa cenayet gytaklaýyn diýjek bolup durýarlar. Gytaklaýyn niyet bilen edilen diýip hasap edilýär. Şu ikisi.
Şey 24-nji madda barada Hı hı. açık düşünjäm aýdynda. Parksız diýer eň soňunda parksız näme diýdi? O Jogap berse diýip ýerini çalyş. Parksız diýip o taýyp aýdýan şol bazarda ulanýan sözler koşup durlar muňa. Indi üstada manysynda näme çykaryp bolýar? Indi özlerine degişlenişi madda bar, birinjilik bilen. Häkim bolsun, prokuratura, polisiýa bolsun, hukuk goraýjy diýip özüni atlandyrýan organlar bardyr. Bölümler diýiljekmi? Öz wezipesine ýerine ýetirmese jogapkärçiligini bilibem etmese diýdik-de aýna. Halkyň sözünde aýdan bilibem etmese şonuň jemgyýete ýani jemgyýete köpçülige ziýan ýetirdi. Jemgyýet bir ýurdun içinde diýmek ýurda da ýetirýär ýani. Şonu etmese bilibem etmese ýene jinayet etdik bolýar ýa-da. Yani özlerine öz ýazan kodeksleri özlerini näle diýip aýdýan? özler ya bu kodeksler aslında olar tanady ýa-da. Ýok. Bu üýtgeçik yani bunun neresinden alsaňam elinde alıp dur. Birinciden o yazılış formatı, sözlerin yetersizliği, sözlerin yanlış ulanmağı, yerinde ulanmazlığı, yanlış diýänim. Yanlış sözleri yanlış yerde ulanýar. Ondan sonra bir ara şoňa garamazdan içine goýup ýa manysyna düşünüp çykaryp bilsem şu Türkmenistandaky senin aýşyň ýaly häkimlik nemesinde işleýänleriň hemmesi şu jenaýatları edip durlar. Bilgaslaýyn. Mysal üçin kanun var. Şunu etmeliler diýip o ine ýazyly ýöne edýärler. Mysal üçin ýa gaýdan hemen bar. Seni pelanynjy kodeks boýunça türmäge bastyraryn diýär işte. O indi munyň aňyrsynda nähil niýet var. Bilgaslaýyn bir neme var da, o näme şantaj var. Ýöne häzir aýdyn ony. 37-nji maddada geçýär şu aýtýanyň bar. Fiziki we psihiki taýdan mejbur etmek diýär. Basy edýär da ol fizik taýdan. Yani o hal näme diýipdir? Fizik ýa-da psihik taýdan mejbur etmek netijesinde hukuk taýdan goralýan, bähbitlere ziyan getiren adamyň hereketsizligi ýa-da. Ol eger şeýle mejbur etmek netijesinde şeýle diýýäni şo berilen ýagdaý, ortaga çykan ýagdaý. Şeýle mejbur edilmegiň netijesinde öz hereketlerini erk edip bilmese şeýle hereket jenaýet bolmaýar. Yani senin elinde däl bolsa diýär-de. İkincisi näme diýär? Başka halatlarda fizik ýa-da psihik taýdan mejbur etmek netijesinde hukuk taýdan goralýan wähbetlere ziyan getirilendiği üçin jenaýet jogapkärçilik hakyndaky mesele şu kodeksin 36-njy maddasynyň düzgünlerini nazara almak bilen çözülýär. 36-njy näme diýär? Biýalaç zerurluk. Yani seni biri fizik ýa-da psihik taýdan, fizik diýme mysal üçin o seni yara kelläňe näme diýär şunu et diýär. O ýa-da psihik taýdan öýüňdäkiler çagyrýar mysal üçin. Şu wagt aýdaly. Merdana ekrana çykýar. Soň öýüňdäkiler çagyrýarmyş diýerler. Bular psihik taýdan mejbur edýär. Buların önünde o jenayet nemesine eden jenayetinin näme cezasyny sud karar berýär. Ýöne şu taýda şonuň jenayetini ýazypdyr. Şu zat jenayet. O fizik taýdanam ýa-ni urup ýene näme edip yara tutup ýene bir zat berse o şeýle bolýar. Gyzykly. O bu zatları azıcık öğrensen halka peydası değýär diýip diýjek diýip aýdyp biljekler ýöne aýlaly ýoldan diýjek nähili şu kanunlar boýunça şu jenaýet edýänleriň hemmesi elinde hukuk tutup duranlar, yani eline hukuku geçirenler
diyelim ona. O Verdana devam edebilirsin başka yine. Endi şada 57-nji maddany bir Hı hı. şunda durup geçsek. Halky ine gorumana mümkinçilik berýärmi eşe Jinaýat kodeksy beren okmy halk öz-özüni gorumana. Jogapkärçiligi agyrlaşdyran ýagdaýlar. O jogapkärçiligi näme zatlar agyrlaşdyrýan şonu görelim. O şular jogapkärçiligi agyrlaşdyrýan ýagdaýlar diýip hasap edilýär. Jenaýatlaryň gaýtadan edilmegi, jenaýatlaryň residivi bilemokmuz. Residiv diýen Ha. gaýtalanmagy. Bolýa, o residivi, onda näme üçin gaýta-gaýta näme ýazýan kabyny? Jenaýatlaryň gaýtadan edilmegi, jenaýatlaryň residivi. Düşündirmek üçin aýdyp durýarlar. O jenaýatlaryň kişi görünüşinde edilmegi. Yani bu söz menen bilemok. Kişi bolsa näme bolýar? Dowam edelim o. Edilen jenaýatlaryň agyr netijelere getirmegi. 2 ýa-da şondan köp adam bolup deslapdan dilleşmezden jenaýatyň edilmegi. Yani o ortada plan plan ýok, ýöne şondadan 2 adam bolup o birine garşy jenaýat etdiň ýa-da bir zady bularga aýtýaly günah iş etdiň diýeli. Deslapdan dilleşmek boyunca adamların toporunyň uramaçylykly toporun ýa-da jenaýatçylyk bileleşiginiň düzüminde jenaýatyň edilmegi. Bular mine edil özlerini tanadyp durda. Näde tanadýan onam aýdaly? Bir dilleşýärler mysal üçin aýdaly 6-njy addyly ele alaly. Bir iş adam var. Şunu ýaly iş edýär, şunça da pulu var diýip çak edilýär. Şonuň puluny elinden alaly diýerler. So planlaşdyrýarlar. Soň bu adamy çagyrýarlar. Soň ýanky ol ýokara gitmäli. Näçinji madda 37-nji mite? O 37-nji madda fizik we psikik taýdan başga şey diýerler. Basış. Elinden pul almak üçin. Ine şey dip bağlanışdyrmaly. Birazrak nämäde gireli. Yani ben bu zatlarda ökdedäl ýöne. Biz etmesek kim etsin? Bu zatlaryň bardygyndan belki halkyň habary ýokdur. Şeýle yani 6-njy addel şeýle iş edýär bu taýda. Soň dowam edelim. Jenaýat etmäge aýratyn işçen gatnaşylmagy. O aktiv bolmagy. Psiki sırkawlykdan ejir çekýän günäkary görnetin mälim, ýa-ni görnetin diýäni açyk ortada diýilýän bolmaly. Görnetin mälim bolan ýa-da serhoş ýagdaýynda bolan adamlaryň şeýle hem jenaýat jogapkärçiligi ýüze çykýan ýaşa yetmedik adamlaryň jenaýat etmäge çekilmege. Bu standart nämerek? O jenaýatyň syýasy durmuş taýdan milli, etniki, teniniň rengi, dini, ýigrençden ýa-da düşmançylyk boýunça edilmege. So taýyny üstünde durup geçelim. Siyasi diýen näme çekjek kawalan siyasi düşmançylyk diýip. Düşmançylyk diýip aýyrynda düşman näde bolunup bolýar? Ho, indi siyasi düşmançylyk meniň pikirimçe bir demokratik ýurtlarda kabul edilip bilinjek bir zat däl. Yani şeýle bir zat bolup biler, bir siyasi ideologiýasy bardyr, şonuň ugrunda bir jenaýat eden bolup biler. Ýöne ol ideologiýanyň özü bir jenaýat däl. Hiç bir demokratik ýurtda ideologiýa jenaýat bolýan däldir. Yani siyasi sebeplerden bolmaly şu taýy. Eger jenaýatyň syýasy durmuş taýdan milli, etniki, teniniň rengi, dini, ýigrençden
ne siyasi iğrenç deyip aytsa bolacak aslında. Bu tayda değil iğrenç ulanıptır. Yani siyasi nemeden anç ulanmandır. Ya da düşmançılık boyunca edilmeye. Ee, Hı. Yani siyasi düşüncenin özdeğel şunun neticesinde emele getiren bir zatı bolup biler. Nestade kemine Hı durmuş hı. taýdan dik geçýär. Durmuş taýdan nädip bir açıklama gerek amaňa durmuş taýdan diýip ýazyp geçip bermeli diýilen E, zat ýok. Aslında şeyle bir zat var. Yani bu kodeks olan için kodekste açıklık vermez. Yani şunu düşündüren ayrılan kitaplar var. Türkiye'de şeyler ya, misal için bir kodeks var olsa kodeksin nemeleri var, sahifası, maddesi, son içindeki nemeleri, bölümleri. Sonra şunu alıp seyrediyen, näme diyecek olup durmun sebebi, näme nereden gelip dur misalları düşündüren kitaplar var. Bulam yöne nemede köplenç el alınıyor. E, Yukarı oku yerlerinde, yukarı okuda el alınıyor yöne ayrıtıyın ama o okuyacak, görecek değilse o kitaplar vardır. Yok mahsuratta. Bu tayda şunun cenayet olup bileceğini aytıp geçýärdi. Bunu aslında bu kodeksi bu bilen gızıklanan adamlar birinciden ýatdan bilýärler ýani ýadynda maddalaryň hemmesi soň nire nähil bağlanşy var. Olam şeylere Türkmenistanda men pikir edemok. Onda da beýle bir dili ýatda saklap bolanokda. Ya beýle bir sözler bilen bu dili ýadynda saklap bolanok ine etniki diye milli etniki diye Kur'an olayının aydan bir söz var da näme diye bir No. Beherden ile näme Bäherden kakanyň diýen. Hakan arasındakiler Ova Türkmen misal galan üçin Türkmen däldi. bir jenayet ova. Soň dini nemesi var. Wahabi diýip bir giden adamlar bastılar indäm özleri Wahhab bolup berler. Şunkugün özleri 100% Wahhabi bolup berler. Karşılığımız yok. Yani ondan önküler näme üçin basıldy. Seredim. Şeýle bir ýagdaý var. Jenayetin beýleki adamlaryň kanuna laýyk hereketler üçin ağır almak delili boyunça şeýle hem başka bir jenayeti ýaşyrmak ýa-da onun edilmegini ansatlaşdyrmak maksady bilen edilmegi diýär. Ýaşyrmak ýa-da onun edilmegini ansatlaşdyrmak maksady bilen edilmegi. Yani bir jenayete kömek etmek ýalyk bir nemesi taýda. Neme? Şärikli. Şärikli diýen many çykýan şeýle boluyor. Göwreldi günäkara görnetin mälim bolan ayal babatynda jenayetin edilmegi şeýle hem ýaş çağa beýleki goroksuz ýa-da biçare diýýäni çaresiz, alaşsız bolmalydy. Alaşsız ýagdaýda galan adam ýa-da günäkara garaşly adam babatynda jenayetin edilmegi. Uzun eken biz bunu hemmesini okap adamları neme durmalı. Nasıl durmalı? Merdana söz sana vereyim. Indi staýda neme de geçýärdir? 57-nji maddada men belä koydum bunu. H harpy bardyr, H harpy. Askaralamak tek geçýär. Agyrlaşdyrýan jenayety agyrlaşdyrýan 57'de mi? Maskara. O 57'de H neme bolmaly punktunda bolmaly. Dava var. Aha, bu tayda. Soň me nemesinde de var. Jenayet agyrlaşdyrýan alkogol ýani içkilik halatynda. Hereket jenayet Hayret bilen maskaralamak bilen ýa-da jebir çekene ýa-da onun ýakynlaryna eziyet bermek bilen jenayetin edilmegi. Ýok. Maskaralamak bu taýda hakaret bolmagy, gaty ahmak.
O senene maskalan bilen gidip barýan. Keypine gelenem sen eneňe ataňa ýakynlaryňa garyndaşlaryňa bir zat diýip durjak. Olaryňa mümkinçiligi ýok gaýtaryp bermäne. Senem indi garap dursaň bolanok da. Onun karşıdaky adamyň nemäsini ýani günä diýen zadyny agyrlaşdyrýar da şol. Senam mecburi ýani zerur gorunşa we getirýär seni. Goýjak geldi şoňa gaýta ul bermeseň. Ol diňe ýolda ýatan bir içkili ýa bir keypine geçen adam däldi. Reripel adamlara da gawat gelýär da. İşte adam diýip geçýär da hemmetine de. Ya bu polis eken maňa bolanok ýa häkim eken, prokuror eken maňa diýseň bolýar diýip geçenok da hemmetini alýar içine. Doğru. Birleşmiş komentary ýazypdyr. O bary hem zadymyzy täzeden gurjak bolsak olaryň ýalňyş zatlaryny kelle artyp ýitirmek. Gowy diýip sorapdyr. Şeýle ýani näme diýeli? Şu kodeksler okan wagtyň şolaryň edýän özleriniň edýän ýani şolaryň diýmen özleriniň edýän jenaýatlary ortağa çykýar. Bu bir näme diýilýär? Näme huşuňa aýlanmak diýen ýalap bir näme aýdaýyn söz bilmedim düşnükli bolarmy huşuňa aýlanmak. Yani açığa çıkarmalı da bu zatlary. Soňam şeýle bir zat var. Täzeden düzenindeden bu zatlaryň hemmesi 100% üýtgemez. O üýtkese bir içinde 20-30% üýtkär galanlary bütün dünýäde de bir meňzeşdirýän jenaýat kodeks nemesi. Bularym özleri düzen däldir bir ýerden alyp terjime eden bolmaklary gatty akmak. Öňden bary bolanlary o terjime eden bolmaly. Yani Türkmenistan'da bu zatlar oturup düzüp yazıp demetçek adam şu 2000-nji ýyllardan soň ýok diýip aýdýarlar. Bu zatlar bilen gyzyklanjak. Bana Yuri Teraksin hale garwajalar we edebiyatlardan bolmak mümkin özlerine gerek üçün. Hem ýan gaýtsyň ýaly dilçem ýok da bir diplomat dilinde ýazar ýalmany. Indi stadede eledinji mada da men nene bella goýupdym da öz içinde ters gelýän zatlar bardy ýani. Durmuş agyrlaşdyrýan, jenaýat agyrlaşdyrýan näme? Durmuş, kıyın durmuş ýagdaýynyň gawat gelmegi diýär. Näme diýdik ol? Haýsy nemede bölümünde? 57-niň ýesindemi ha? Şu idrakda bolmaly da. Men göremok. Ýa-da durmuş diýip başlamaýan bolmaly. Yani görmene mümkinçilik ýok da kene. He bolýar başgabyny geçäýärsin. Ya bu taýda men görmedim ha gözümden gaçandyr. Indi şu 70-nji maddany görýärli. Çynlaýykka ökünmek diýär. Çynlykka ökünilmegi bilen baglykda jenaýat jogapkärçiliginden boşalylmagy. Yani towba etmegi diýeli. Çynlykka ökünmegi. Näme diýär bu taýda? Bul bolmadyk agyr ýa-da ortaça agyr jenaýaty ilkinji ýezek eden adam eger jenaýat edenden soň çynlykka ökünüp günäsini boyun alyp beýletin gelip ýa özüne näme tapşyrmaly da. Gaçyp görmän diýe. Jenaýatyň üstüniň açylmagyna işçiň ýardam etse
yetirilen ziyanın özünü de olsa ya da başka usul bilen cenayetin yetiren ziyanını düzetse şeyle hem cevir çekenin şikayeti yok olsa şikayetini izne çekse onun şahsiyeti nazara alınıp diye o ne mi diyeyim? Şoň öňem retsidiw zady Ya barmy, onu eden etmişi barmy? aytta ilkinci geze ediyen olsa deydi. O, bunu bu tayda aydıp son yeniden bir gezek aytsa men pikir ederim bular akıllı bir adam yazan olsa diýendim. Yine de bir zat var ka göz öňünde tutýan. Nämemiş cenayet jogapkärçiliginden boşarylyp bilinär diýe. Onun şahsiyeti nazara alınıp diye. Yani şu taýy artık maç. Näme üçin boşupdurlar? Şahsiýet bolanda özlerine ýakyrrak adam bolýan şahsiýet. Şu garyndaş parazlyk diýämi, tiri parazlyk mı näme diýerler şonuň ýaly bir zada girýärmi? Şahsiýetini näme üçin göz öňünde tutýan? Çok Adamyň eden iyi işi göz öňünde tutulmaly. Men her şeýle düşünýän ýa-da o şahsiýeti bilen. etjegine ben soňam eliň şöýdüp çynlakka ökünýän diýsen, sen günahın geçdik senin günahın diýmeli da. Yoksam şu neme olaymasın? Şuların öz özlerinin demesine bu günahsını geçmek meselesi. Yani bu kiçi ve orta cinayetler için diýäde. Olar kiçi orta cinayet eden hala ýeň agyryndan ulsundan edýärler. Şu maddanyň birinji böleginiň düzgünleri terrorçylyk, ekstremizm bilen bağlanşykly cenayetlere, guramaçylykly toparyň ýa-da cenayetçilikli bileleşigiň düzümünde edilen cenayetlere kämillik ýaşyna yetmedik adamlar babatda cins gatnaşyklary çöwründe edilen cenayetlere o nämemiş ilatyň sağlygynyň garşysyna edilen cenayetlere değişli däldir. Yani şu kodeksin aýratyn böleginiň değişli maddalarynda ýöreýte göz öňüne tutulan ýagdaýlar muňa girmeýär. Görkezlen çäklendirme cins gatnaşyklary çağrında cenayet eden kämillik ýaşyna yetmedik adamlara değişli däldir. Garaz 18 ýaş bilen bağlanşykly bir nemäni dile getirýärdi. Oram uzun edip näçin gaýta ýazypdyrlar. Neme däldi? Okan adam nemesine düşüp bilmeli. Bu neticede onu bir hukuk bilen gyzyklanmaýan adamlarym okap düşünüp bilmeli. Şonuň ýaly bir dili bolmaly bunuň. Nähil ýazypdyrlar. Şu taýyna gelir. Şu maddanyň birinji böleginiň ýa-da ýokardaky birinji diýen şu. Birinji böleginiň düzgünleri terrorçylyk, ekstremizm bilen bağlanşykly cenayetlere, guramaçylykly toparyň ýa-da cenayetçilikli bileleşigiň düzümünde edilen cenayetlere. Yani bu madde boýunça şu adga guramaçylykly terror toparyň çağalary o bir cenayet çökmünde görülmeýär. Ya da şolara işleýän halk o şeyledir ýa-da ol ýa-da birinji maddany göz öňünde tutýan bolsa o biz cenayetçi topary bolsak onuň şahsiýetini nazara alyp diýe birinji madda salgylan ýa-da ýokary. Bilmedim illeşlerimiz açılışymy bolana däldir-de. Garaz o şu taýda ýa şu gelýän yer bar. Şu gelýän yer Türkmenistandaky ýa cenayetçi terror toparyň eden işleri o cenayetini edýä olaryň çağalary Azat Ali okey hemmäniň çağalary şeýle bolmaly. O goşulýas ýöne soň birinji madda salylanan üçin birinji maddanyň içinde de onuň şahsiýetini nazara alyp diýe. O şahsiýetine seredýär kim? Prezidente umuman şu taýdan şoňa düşündik. Prezident
terörçülükli bir topar kurup bilse ya da şu toparın azası olsa da o değişirlerdir diye. Yani ne bunun başka tarafı var da. Şol adamlar bizim adamlarımız değil. O Ava. böyle da şol. Kızıklı. Başka var mı? Ee, Indi işte yine mesela dinle köpnetçi halkı näme goraya kabı kodeksin içinde deyip. Indi 36. maddanın F punktunda olmalı. 36. madde. Hı hı. Kopyaleştik. 36. maddenin S punktu yok. 2 punkt var buradaydı. Bir ala şerulun Şol yanlış yardım. çeklerine çıkılma şu mu? Yanlış rakardım mukammen ya. Değil olmam. Endi stada indi effekt deyip men Türkmençe dinleme öğrendim daha sonra İngiliz dili öğrendim ama Türkmençe hiç düşündürüşünü Hı hı. tap bilmedim. Efendim yani duyguyu aslında diyemem yani şu duyguyu aslında özün korusan duyguya kaplanıp şonu senin eden cinayetın yengilleşýärmişindi. Özün korusan cinayet Hmm. bolýar. Yöne duyguyu aslında etsen effekte Affekt. yani enen atan top uya hova sen sana bir maskarçylyk sözler aýtdy sen duygulanýanda garşylyk görkezýän golum cinayet bolýar. Şol yengilleşdirýär diýär senin nimäni işini hereketini. Yok atakmal onun yazatlar. Yani yeniden tazeden belli geçel. Bular Türkmenistan'da yürüyüp düzlen bir zat değil bir yerden. Yani Sovet dövrünkini belki alandırlar, tercüme edendirler. Yani o tercüme edilmedi görünüp dura ağır. Ondan sonra özlerem içine o bir kinemen oşandırsan Sovet dövrünün nemesini alsan olayan başkaçarak o bolup biler. Yani demokratik bir yurdun Cinayet kodeksi başkaçaraktır yani aşağı yukarı 80% yaklaşmayalım men ziyade çak etsek o 20% tapaplık görkezýändir. Demokratik yurtlarda birazrak erkinlik ağırlığı vardır diýip düşünýän. O. Şol demokratik döwlet bolsa, ýurt bolsa, yani hukuk sözi köpürak geçmeli. Her bir adamda diýen ýaly. Bunda bolsa bu kagylda bolsa näme kollektiv köpçülikleýin görkezýär diňe. Sen kollektiwe ýani köpçülige ziýan etdirýän, sen halkyň duşmany diýen ýalmanyny berip durda diňe. Bu haýsy 36 däl de ýokarraklarda bir ýerde bardy. Ýalňyşmasam. Cinayeti yeňilleşdirýän diýip näme bolmaly? Ýöne dol şuwat. Men ýazmandyrynyň maddasyny var, ýalňyş ýaz. Göreli çıkýarmy? Yok diye. 29-njy maddany okapdymyz var. Janayete bile gatnaşma. Onun üstünde durup geçdikden mi? 30-njy madda wayna cinayeti ýerine ýetiriji, gurnoýjy, meçewerji diýip geçýär. Cinayet yerine getirici bilen bir hatarda cinayeti gurayıcı, meçev verici ve meçev diýäni şoňa gaz berýän, sebäp bolýan ýalakda itergi berýän manysyndadyr da. Ve yaran cinayetin şerikleri diýilip hasap edilýär. Ya.
Cinayeti göz eden adam ya da onu beýleki adamlar bilelikde yerine getiriciler bilen bilelikde etmäge göz gatnaşan şeýle hem kanun esasında cinayet jogapkärçiligine değişli bolmadyk beýleki adamlary peýdalanmak arkaly cinayet eden cinayeti yerine getirici diýilip hasap edilýär. Garaz şol bir adam tutup o arkasında sen planlaşdyrýan ýöne cinayeti yerine getirmesi üçin başga bir adamy gönümel tutýan ýa-da o sen tananok bir habar bolup edýär. Bizim köp aktivistlerimiz ýaly özleriniň habary ýok. Käbir zatlardan şeylere bolmaly. Cinayet etmeye guran ýa-da onu yerine getirilmegine ýol başçylyk eden şeýle hem cinayet etmek üçin guramaçylykly topary ýa-da cinayetçilykly bileleşigi döreden ýa-da olara ýol başçylyk eden adam cinayeti guraýjy diýip hasap edilýär diýäýine Gurban ulu bilen oğlunun kodeks kenarı gönü. O ýene aýlan. O garaz şu bizim bugünkü nämämiz hem şol da şu kodeksleri okan wagtymyz ýa-ni jenayetin näme birinji akyl etdirýäs. Ondan soň o jenayeti işleýäniň kimdigini akyl etdirýäs. Türkmenistanda edilýän jenayetler belli. O hak hukuk meselesi köplenç. Ondan soň şu jenayet edýänem ortada. Kim kimin hakkını alýar elinden belli. Yurtta kim yani yurtta bir cinayetçi topar var. Guramaçylykly iş alyp barýar. Ona göz öz etmese de şol şu cinayet eden hasap edilýär diýip ýazypdyrlar. Yine al sana dowamaýapda. Mana tat diýär. Serdar Berdimuhammedowyň hem golunu goýupdyrlar beýne ben. Baş cinayetçi. Şu wagtky baş cinayetçi ona sandan aýrýarlar. Ana bu şunda ola kaptaraly razy etmek, bermit vermek, hayvat atmak ýa-da başga usul arkaly cinayet etmäge, ıran adam cinayet etmäge meçew berici diýilip hasap edilýär. Meçew berici diýmek cinayete sebäp bolan ýalakrak manyny çıkarım bu taýda. Maslahatlary, görkezmeleri. Indi bu taýda meçew berici bizde kimler bolýar? Hramflar bolýar-da. Hawa näme? Nähildir. Hawa Berýärmi, näme etdiňmi? Küşkürmek diýär-de. Maslahatlary, görkezmeleri bilen habarlary cinayet etmegiň gurallaryny ýa-da serişdelerini bermek ýa-da päskelçilikleri ýok etmek bilen cinayet edilmegine ýardam beren adam şeýle hem cinayetçini ýaragy ýa-da cinayet etmegiň gaýry serişdelerini cinayetin izlerini ýa-da cinayetçilikli ýol bilen edilen närseleri gizleme öňünden wada beren adam şonuň ýalyda şeýle närseleri bu türkçede de var diýerler, nerse mi diýerler. Bir türk dilinde gabat gelýär. Özbekçede bolýan olar mümkin. Ne diýip geçer diýermi? Şeýle bolaýmaly o. Edinmegi ýa-da yerleştirmegi öňünden wada beren adam yaran diýip hasap edilýär. Ýa yaran diýmek näme diýilýär? O şärikde. Näme üçin bu taýda şärik sözüni ulanýar-da aşağı gelende başga sözler ulanýar. Bular näme düşünen okýaly psikologiýa. Psikologiýa diýen ýa-ni terminologiýanyň näme diýini. Bu taýda yaran diýip ulansaň, ýokarda da şärik diýip ýazsaň başga bir zat gözler adam. Bu şeýledir ýa-ni şu sözüň akylda yaradýan bir manysy bar da onu her ýerde ulanmar sana gaýta-gaýta. Bu sana edebiýat däl, goşgu däl.
Buların nemesinde de belli. Yani karışsız bakı bir taraf Türkmenistan neme o Çıgar diýär. şıgarlı ha şıgar değildir abi zatlar. Neme bileyin buların nemeleri kana. Olaram hem mesela cenayet. Şu tayda maslahatları, görkezmeleri bilen habarları da vatan habarlarını değişleri ve habarları cenayet etmeyen kurallarını ya da seriştelerini vermek da o havarçılığı. Umuman şu kurnamana kömek edenlerin hepsi şu tayda yazılan da bir cenayet. Ededa O şu değişli cenayeti we kurnamana katlaşan da indi şu tayda bilip ya da bilmeye katlaşanlar beýleki maddalarda görmeli. Türkmenistan'da bilmän gatnaşan adama ýokdur bu bolýar. 24'te var ha, yani üstünden dur geçtik ha, Aha. bilip ya bilmeyen diye. Hani geleli göreli. Bilkaslayın eden ova. Yani okuduk bunu gayet okamalı. Vaktimize. Yani o giderip durmalı. Bir saat olupdur. Daha bunu bir Hı. aslında bir giyin işlerin üstünde işler biz bunu. Bir ay belki önümüzdeki 2 ay içinde bir tayarlıklı bir çıkış edeli. Olmaz mı? Olur. Ne için? Şu tayda kodeksler okap kovu düşündürüp bilsek ya da gürleşip bilsek hem iyilleşlerimizi hem komentaryalarda ne ederiz? İnteraktif oluruz. Karşı tarafın kimdiğini ve nähil cinayetler edýändigini ve näde edýändigini niyetleri hem bazada ortaya çıkacaktı yine şu nemani okasak. Şeylerek. Açmana kömek edýär adam öz ýazan sözleri. Buyruğu yerine getirmek. Dawa şuna okal soň jemläýäris. 39-njy madda buyruğu yerine getirmek. O buyruk verdiler. Buyruğu yerine getirdim diýerler. Hani näme ýazypdyrlar ular özleri üçin. Yok oradan Ýokardan geldi. Ýokardan geldi diye. diýmek buyruk diýmek de şol. Bellenilen tertipde ve değişli görünüşü bercä etmek bilen onun üçün hökbany buyruğu ýa-da başga görkezmäni yerine getirmek üçün hereket edýän adam tarapyndan hukuk taýdan goralýan bähbitlere ziyan yetirilmegi cenayet däldir diýär. O bir geze okaly ýene-de bellenen tertipde ve değişli görünüşü bercä etmek bilen onun üçün hökbany buyruğu ýa-da başka görkezmäni yerine getirmek üçün hereket edýän adam tarapyndan hukuk taýdan goralýan bähbitlere ziyan yetirilmegi cenayet däldir diýär. Yani buyruğu yerine getirsen cenayet däldir diýär. İkinci Dünya yani Jahan urşunda eyle däldi. Tribunalda. Deme hatta näçe 90 näçe ýaşynda bir aýaly sud etdiler ha. Yani tutsak ettiler. Tutsak ettiler ve hapis cezasyny verdiler. Germaniýada näme edipdir? Buyruğu yerine getirdi. Nähil buyruğu yerine getirdi? Şol konslagerde adamları tutmak, saklamak, eğitmek, yani ecir çektirmek babatında işler alıp barýarda. Ýöne buyruğu yerine getirdi. İkinci Jahan urşundan soň näçe ýyl geçdi? 90 näçe ýaşynda 98 mi? 96 mı? Cenayet edildi. Bularyň düşünjesi üýtgeşik. Ýa-ni köpçülige ziyan berýän olsa şunu etjegi işi buyruk bolsa da o cenayete çekilmelidir. Ýine şeýdip bu nemeler hem. İkinci näme diýipdir? Bir kanun buyruğu ýa-da başga görkezmänine bir kanun buyruk. Ýokun bir görkezmäni yerine getirmegiň netijesinde hukuk taýdan goralýan bähbitlere ziyan yetirilmegi. Eğer adam onun bir kanun häsiýetine akıl yetirmese, bir kanun häsiýetine ýa-da düşünmese de edýän işini jogapkärçiligi aradan aýyrýar. Bularyň gaty bowke. Ya bilmediğe bela yok diýerler mi? Günah yok mu diýerler bir sözler. Bu şu taýdan ýazypdyrlar ýa.
Şu ýagdaýda bir kanun buyrugy ýa-da görkezmäni ýerine ýetirmek üçin etmiş üçin jogapkärçiligi şeýle buyrugy ýa-da görkezmäni beren adam çekýär. Gurban uly çekýär diýär bu taýda. Gurban uly o jenaýaty çekilýär, ýöne buyrugy ýerine ýetiren çekilen ok diýär. Görürs diýär bize. Görnetin o açaçan jenaýatçylykly buyrugy ýa-da başga görkezmäni ýerine ýetirmek jenaýat jogapkärçiligine eltýär. Açaçan nemesi. O ýen azynda bunu bir näme ýazypdyrlar. Ýöne ceza çäresini ýeňilleşdirýän ýagdaý diýilip hasap edilip biliner. Görnetin bir kanun ýa-da açaçan bir kanun ýa-da jenaýatçylykly buyrugy ýa-da başga görkezmäni ýerine ýetirmezlik jenaýat jogapkärçiligini aradan aýyrýar. Ýa-da şu buyrugy ýerine ýetirmesen o jenaýat eden ok. Yani açaçan o jenaýatdy ortada bolmaly diýär. Biraz şeyler ýa-ni bu zatlary düşünmemiz gerekli. Indi işte ikinci punktunda ýazylypdyr. Buyruk veren nemän çekýär diýär. Jedan çekýär diýär, buyruk veren. Şol indi käbir aktivist moklar, özlerini aktivist diýenler, diňe gurban boly günäkär diýip durýar. Siz şeýlerini görkezjek bolýan bolmasyn şolar? Mümkin. Ýok, pikir edemok bular o taýlaryny okap, ýa-ni şu işin ölen gyzyklanmaly adamlaryň bilýän däldir bu kodeksleri. Belli ýatlan kodeksleri vardır. Şu kodeksleri ýerine ýetirip aýlandyrandyr. Ýatlandyr. Olam ýatlan kodeksleri nähil kodeks diýip sorasaňyz, fizik we psik taýdan nemetmek, sen o eýderin, şantaj işine o akıl yarajak ýerler. Onda merdan bu taýda bir neme deli, jemläli bu temamız agyr ve biz bu temanyň nemesi däl. Eýesi däl, ähli däl diýerler. Şonuň ýagdaýyda. Onda biz o bir kwotdan soň o jemläp neme deli, dokaly akyl ýetireli, nämemiş, näme dälmiş. Men bu derejedir diýip o pikir edemokdum. Bu derece bolar diýip pikir edemokdum. Onda Erdana sağ ol. Köp. İyileşler sağ olun. Köp adam için gyzykly däldir ýöne möhüm bir mowzuk. Indik nemede görüşürüz o şu tema boýunça. Bolýa sağ olun.